füceyer şirin şekerci Anasmanın yürek gelyen dilverim Anasmanın yürek gelyen dilverim Ediyet uçurumlar. Moğullamlarının aydan itlik arzularını cemlep, men size gelecekte, durmuş mektebinne de, ak yol arzu ediyen, sizin yukarı oku caylarına girip, bilim gemisinne, uzokları yüzmöňüzi, ata watana vepalı olup yetişmeňizi, tez yürekten arzu ediyen, durmuş yolunuz pek bolsun. Soň gatdaşdan ilenemedeşler. Alo. Alo. Owa? Ha? Owa men? Wa aleykümselam. Kim? Ha, Begilcan. Begilcan sağlıkmı oğlum? Altızaklar gowu mu? Ay şükür. Ay bir mıdar vardır. Owa. Şuun in soňkuzan kak gelsimiz. Ay uçurumlar guzawymyzy güllen oldurdular. Owa. Tu öleme. Şeylemi? Kutlu bolsun. Yurt karşılasın oğlum. Ay bolu bile. Hasan. Bor oğlum. Netip bolsa hükman arar. Bolya. Bolya hoş. Yağmur ağa, çörek getirdim. Ahmetcan, sen mi koşak? Çörek getiren olsan, ataş otaydan veriydi. Häzir iýişiň torp çygalar. Geçen edek men fe fu adras göredim etdi. Al canım iç.
Sen bana Hasan Gülçağı da örkötbegendirsek. Men sen boğuşum üytüşüptür. Qara gözüm, qara gözüm, qara göz. Yağmurağı güllerini senden qow görýärdi. Men ittim onu. Gör bize gidelim. Mah. Qara göz gör. Gör menne qalma. Gör. Be. Süýden ataýadylar o. Yağmur yağın. Tamam. Bulara oyun malsa bolýar. Çığır sürdüyse, top depdiyse, ne şeyle de bular. Şu çığırı yağmur yağını eltip berdip iyi verdim öyle, onu yüzüne alıp baraydı. Görsem, çığırın şakınla nasıl gıdı? Ana. Çöreğin suyun taňyr arkadan gırmyzdaydy. Sen olmadyk bolsaň men näme derdim? Maňa şuň ýar bolýar. Ertel men aşk wagty etmeli boldum. Ha, eýgilik mi? Eýgilikle Begiljan zaýapdyr. Zaý toýtsek dip zaň etdi. Gaty bolupdyr, tügeleme, toýly bolsun, ol aşk wadyň näýrägine? Hay, huşum vurdum. Şon soramandırın. Plan toya var, nira var, şoňa var diýilen boldy menkem. Şuň maňa bir ada bolýar gyrmyzdaydy. Şuň surumlamy uğratdyk. Eň soňkuça. Bir hil doýular. Taşmuşa bardy. Wah, zanegen. Sen entekler alzırap bozulmalyal boli. Bostan pahyr, ýanyňda bolup, daşyňda aýlanyp gören bolsa, beýle bolmaz. Umurumda bolsa. Alo. Ha. Hawa men. Begiljan sen mi? Hawa. Avtobus menden näme? Öýüň bararmy şo taý? Ha, inne bolle. Bolýar. Bararmy. Bolýar hoş. Ben gittim anna. Hay canavar.
Gara göz. Bakım kowlanar. Men elensem howla göz gulak bolgun. Men yüreğim. Ya Ya kırmızıydı. Helak olup ne etsektim kırmızıydı. Vay ba, toy bir qowzat. Sağaman gitti, sağaman gel. Begliye gellere de köp salam ayt. Jaylarım kutlu bolsun, toylu jay bolsun Allah'tan. Şunun menden solara towgat ber. Vay bo, bak ahar edin bile helakınızda kırmızıydı. Ahmetcan, köşüp, yağmur yegeni hoğulu yolu çölle uğrat balam. Yürü oğlum. Enek kara adam ityami. Yok balam, ol uğrat ya. Yürü yürü. Men batım dolanan Ahmetcan. Karavöz. Bar sen kay. Uğradan on yollaş olmaz. Netip bolsa Begiljan toyun tawar. Onsoň Ahmetcan. Sen nätdisene? Sen tigirgimni gön ýyzy owa bas. Sen gitsen garwydam senden galmaz. Men özüm bitir. Heydim wala. Ýedenim mar wala. Inge dadal ol görmedi ýaly. Hay, ýedim aýtmal boldy. Ay berekella. Tuğla. Agol koşak. Karagöz, yok aydaly.
Selamünaleyküm. Aleyküm. Masin gerek mi? Yok, maňa maşinli ogul gerek. Aka. Selamünaleyküm. Wa aleykum esselam. Tagaman geldin mi? Ay şükür da. Gurgun çıkma o bagara. Şükür. Yür. Begli. Sen amalanyň şular ýaly owadan jaýdan mı oglum? Ova kaka. Inna aşkavata ovadan nel zay yok kaka. Dogry. Tuweleme. Edil erteklerde kali. Ýygyňdan maşiny barıp al gaýdy berjekdim bolýan. Ay şu jaý toy alada kaka. Ýokla. Bu ýalafda olar gatnapdy. Kaka. Doğrusunu aýtsam mena ova barma utonýanam. Wa. Utunur ýa nämamış? Ay bize berde gaýşaşan bolup börsün. Seni motady ýeködüm. Ova gara ilgün näme diýendir? Ona heýle. Näme dip näme aýdýandyr? Sana salam aýdýarlar. Bolan şol. Näme dip näme aýdýarlar? Näme? Kakan owada özüni urman etip berin duýdýarmy? Ay kaka. Kakam geldi. Atamam geldi. Ay can oğlum. Köşek näheli? Ay zaýdagy däleken ay. Tuweleme. Feride haw bular. Kaka yür. Düşükmi? Yer. Gel kaka. Anha, sen kavulxanaň şu. Madam alyk. Geç oturdu arkaýyn buyuruber. Doğrusunu aýtsam, şu jaý seň üçin aldım. Öňkümi de özüň bilen kaka. Darşgan rakdy. Şu çaka çelli sana aşka vada edeli. Bilece yaşalam diye bilmedim. İne. Ha, ennem şu Batır ayda otursun mu? Ay kaka. Ata toya başladık. Stolum getirdiler. Şeyle mi? Ay tuvaleme köşek, tuvaleme. Ata ecem çayla üstünde olur mu oğlum diye. Yok la köşek, çay kem kalmadı. Ata kalkım çayla edin diye. Düşünmedim la köşek. Kalkım şekerle aylan çayla edin diye. Ha, vah. Benim oğlumda var şol. Ova olurdu köşecuğum. Yani şehre sıklık son iyini taparsın mı? Tapmanam emme yerine tapyan. Onunla gidey de gımmal ya. Bağla.
Ferhat oğlum, Ferhat. Ay, tekilay. Ata anat gördün mü? Taksi. Niye ayasın? Türkmen aşağı yol bilen atma yolda sürün. Böyle yavaşlık. Göremin dağa çıkıp barýar. Ferhat. Ferhat'a. Ata görene. Ata şu yer. Dur Yusupcan. Şu zayımdır oğlum, yanlış yana değildir. Ata şu zay bizim zayımız. Odurat. Ata bizim liftimiz odan garem. Oğudan oğlum. Deysen oğudan. Hoş geldin Atacan, sabaha geldim. Uy, Ata. Bizim kapımız buraya gayiptirler vay. Bağışlan birini gödüýäňiz mi? Ha, doğun. Biz adaşaydı öýdýän. İşte urok demen oğlum ýaşaýan bolmaly. Adam begli. Begli we bärde goňşy ýaşany okmaka diýen. He, ýağmur. Şunu ýalyny düşürdi, aňlymam. Men sana adaşlar iýdim tapartyn diýdim köşe. Tapar, emme ýerim tapýan. Ay, ýagşam bir tapdym. Bağışlan siz akılalymy? Bibi, sen mi? Hawa. Sen nereden çıktın? Men evimden çykdym, sen nereden çykdyň? Ay bilemem. Ştaydan çıktık. Şu ýigidin kömegi bilen. Gatygowda, ana öýe gireliň. Telefon edip tapar soňluňa. Girim. Artyjaňymy be? Hawa, yol veredimiz şu. Siz näme almadyk mehmanýaly? Han giňirek, arkaýynrak oturuň. Häzir. Alın ha, görüp güýmeni otur. Ýaşlygyňy ýatlarsyň. Men çay paýa seredeýin.
hanım yeňinde işläp, bizdenki uya deýleýir, heykin basyp uýer işläp, bizdenki uya deýleýir, aşyk gulak goýgul söze, siýazylyp ýaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze, bizdenki uya deýleýir. Giyinipdir gyzyl aly, bilmen nedir ýar hyýaly, göz edip ýomut ahaly, bizdenki uya deýleýir. Bal çapmaz görey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, açroýyňy görey diýsem, öwrülüp uya deýleýir. Görüşelim eňli hanım, istihanım şirin canım, pırağı dir din imanım, yettirmez uya deýleýir. Mahtumlynyň öz söýgüsine bagyşlap ýazan şygyrlarynyň ýene biri. Näzli ýar erkin ýatandyr, oýarmaga gıymaz gözüm, gözlerimge çöp atandyr, laldyr tilim çykmaz sözüm, aç gözlerim görsem diýip, hyzmatynda dursam diýip, teşnel evden sorsam diýip, kararym ýok tutmaz ýüzüm. Dayda, şu kompüterda oyun oynayayım. Wah oyna köşem oyna. Senden başga oynajagam ýok, şonşuwat süleyde. Geç ýagmar, çay içelim. Bibi. Oğula durmuş ýoluna adar. Men seni yitirdim. Bugunam adaşyp sen gapyňdan eldim. Ýa-bi akwalyň ýene bir oýunum ka. Ay howada gawadan napmadyk ölençe tapmaz diýip öňküler ýöne ýetmändirler. Men dilaçynjam sen mektep tamamlap paýtagda ýokary okujagyna gaýtdym. Menem ejem pahyr hor etmejek bolup 2 ýyllap owada işledim. Soňam Türkmen awadyň ýokary molumçylyk mektebini gaýbany tamamlap şondan bäri owan taklap oturşym. Allah Taala maňlaýan näme bilýän ýok da ýalmar. Okudyk, ýokary bilim aldyk. Soň bir ýazgydymyzyň ýazlanyna durmuşa çykdyk. O durmuşam bolmady. Birçe qyýt galdy. Ola näme? Kişi meşgalasa. Durmuşa çykdy. İnnolan öýde ýaladalary. Wagtal gelip pawara tutup durlar. Diýme onna 2 diýene biz bolýarsa. Ýagmyr geç, çay içsene. Bibi, uçur sana ne tanışpıyor? Hanin, öýdüň neresinde? Biljan, nähili borka? Radiýalyk bereyinmi? Qakamda olara geliveriň diýen ýaly. Ejemem aýtdyydym sen göwnüň ýykmart diýe. O nähilke? Siz bile okudyňyz da. Aýtsana, nähil şol oglan? Biljan çynyň aýt, men owadan ýüridi sen ýanyňa maslahatlaşmana gaýtdym. Mine oni kakavaşrak ýaly görýän. Gorkýan. Biljan. Aýda. Gorkma bossan.
Yağmur gowy oglanlar. Maňa ananay. Şoň bilen ykbalyň çatylan bolsa, diýmekden bagtly. Sağ ol Biýcan. Menen saňa ýadygärlik. Wayne hil gowy düşüpsiň. Bolsa, Suratyň arkasyna seret. Bir gezek bossan men okuyan yerime gelip mehman boldum. Şonda da şu suraty maňa ýadygärlik berdi. Şondan soň kendi owada barjak bolmadym. Tizdenem okuw tamamladyk. Üniversitede iş alyp galdylar. Oui. Ali Ýagmyr hani jaňa edip gör oglaňa. Haýsy jaýda ýaşaýanlyklaryny bir bileli. Papa! Vay! Waqt adaletini lalakin. Segem ýada daýdy goýdy. Oňly iýbem içmedimi? Hey toyun ömrü adam. Men ýene baraýam. Bu onuň beli. Diýin canım. Kaka, otur mu? Mihmanlaryňa seni gatsul haltdyr kaka. Hay sağ bolsunlar. Maňa da sen ýollaşsaň dostlaň ýarady. Toy kemi ýok. Jaýyňan gülýär gutdy bolsun. Kaka, kavla, minni inni, diňe sen galyp. Başga kim var? Ona kim var? Çağılan var. Ulyal maşgalan var. Kim var? Bine git bolly. Yok kaka. Sen düşünmedim. Men ejemi hatladım. Gecem yok. Kaka!
Tamam. Şeyle mi? Bar oğlum mihmanın yanına. Bar. Kaka. Bir YouTube'umuz bir gecemler, bir dayramlar deyip bir grup tapdılay. Başka ne mi dedi? Yok, ol erbet bat diyen o. Bir daydam, o kendiye. Hay. Kaka. Onun toyu çağırayım erekenin de. Ay koysan ay. Çağın epinene man orucu korktuğun ay. Näme kağın bäri burdat göllek gelen doýdýan my? Han bilany. Ertirafta o näse dedi? Ay ne ettin ay kaka? Dur, meni de kuturamak. Biz şäher edemide adaşdyk. Adaşam sen apyny durdup başga bir apyny kakdyk. O kapıdan çıkanam, men çağırtdan ver tanıyan bir tanışım olup çıktı. Ana bahar olan şol. Begli. Mihmanlaryň içinde gaýtjak bolýarlar bar. Bor bardım. Kaka, bağışla beni. Men kitelek. Bolya. Bar. Vah vah. Yekelik diyen lat. Kat hervet ladika. Oğul yerine oğul oyup gittim. Öy yerine öy. Sen yerim olan boştur. Ana şu boşluğum meni yutup barayım. Basam varmak bas getir, süyüm varmak süt getir, orta varmak ot getir. Oğul hacet, o katar, külüm mike, kül atar. Uy balacığım sana düğüneyin de. Ha, men varmam doynalım. Basam varmak bas getir, süyüm varmak süt getir, orta varmak ot getir. Oğul hacet, o katar, külüm mike, kül atar. Hava? Alo? Hava? He? Kıydım sen miydin? Tamam bardınız mı? He, süyüm marman süt getirmeliğine öğrendik. Hava? Bolya lağıd men näme şoň şokolady ýemellerligiňi bilemok mu sensiz? Bor, haçan gelseňiz geliveriň. Bir günnäl 2 gün gelmeseňizem. Tagaman gelseňiz bolýa. Men özüm seyrederim Şöhratjana. Aha. Bor, bolýa. Sağ ol, tagaman gelim. Bu balacığım. Ana injaklan, kubikleňe oýnaly. Anhamy. Vay. Bu kimin açar kağı? Dada. Yağmuruk kıtırgı. He, yağmur. Bir goşmak barıň näçe bolýandygyny düşünmediň de şo wagt. De. Nämeler bolup ýörer. Edil düşýär. Şunça wagtdan soň. Şunça ýekelikden soň biwe duşurnyp. Ýatsam tursam oýma dögelen okdy.
Ya Allah Teala şekelime dözmen mevlum deydim ki belki şeyledir. Vah şeyledir olayın. Görünüşten ilun näme diýer. Oğlum elinin näme diýer. Ana gep şonna. Ata bir daydan sana diye. Alo. Hawa. Bibi. Gorgun musun? Hay Hawa. Hiten radım kendirmem. Ha? Hawa. Doğrudanım cüyümde yok şol. Ay öldün soňurrak bark gaýdaryn. Kaka! Bolýa, jaňadan şun tagol. Kaka! Biz gap-gaçlar taşyp gelýänçek, gaýrat et dagdyjanga teretsene. Bor oğlum. Biz derre ujuk gelerdi. Ha, bolýa. Han nerede ol? Vah, balacık. Köşecik. Nämecik bol sana balacığım. Vay, köşecim. Vah, gideceğim koyu vah balacığım koyu. Ha, bularam. Gittiler de. Vah, inni näsem kan. Vah, çüýşedin ýerdek ha. Vah, jana balam, jana. Ine, men sana süýt çagal berem. Al balam, al süýt çagal iç, al. Al onu, al. Suw çagal berem, al. Al köşesi. Al. Vah, jana, vah, jana köşecim. Balacığım. Vah, hani, gel hani, gel. Gel balacığım. Gel bakalım. Vay tuğulimi. Vah jana balam, jana. Gel hani. Vah jana balacığım. Vah koyuver köşecim, koyuver. Balacığım sana dönün, koyuver balacığım. Ana gelýärler. Yürü hani, yürü, uzaya gireli. Vah. Gideceğim balacığım koyay balam, koyay. Koyuver kıydım. Koy jana balam. De, näme sen? Koyay kıydım, koy. Häzir. Häzir jaňa deli. Vah, jana kıydım. Vah, jana. Alo, bibilermişi. Bibi bağışlar. Vah, alzıracak däl ben aktyjam haris ağlap durano. Hawa. Vah, ýaňşyk gitdiler de birer geljekdi. Vah, süýden berdim, suwam berdim. Alan abi. Hawa. Bibi. Vah, sene bibi. Çaltyrak gelsene. Bolýa. Vah. Canım, bolýa, canım. Koyay. Häzir. Gel hani. Gel kimi televizor var abi. Ana, nerede var abi? Men bir bolsam baýagly. El balaramay. Öler herler. Koyuver. Vah, koy. Ana. Geldiler. Bak bağla kıydım. Bak bağlacığım. Koy. Ha, bibi geldin mi? Geliver. Vay ocağadım ağlar. Ay bir azırak. Vay bağlacığım. Han getirme. El ayaktadır onu abi. Getir bağla ağlaptıra bıçağı. Bu ölmüş zıplıktır ahiret. Vay bağlama düğüneyin. Han Giray nestay. Vay düğüneyin leleme. Vay düğüneyin bağlacığım mı? Canı bağla. Adın ne mi? Ana indi ağlamzok. Neme? Ol
Neme ağlat da. Salam alik. Tuvaleme, mihman geleydimi? Aleyküm salam. Ana etçe geldi. Aman sağmın gelin. Hudaya şükür. Ana. Gelin geçin. Giyir verin. Giyirin. Böyle. Şehit çalyan. Ha? Şehit çalyan. Barda bulaştırdım diye. Kaka, Begli, geldin mi oğlum? Assalamu alaykum dayı. Uyup oturmalı ki ne yapıyor? Yok ne kaydayın. Teyze çayında mutlu olsun. Sağ olun. Bivdayda. Oturayım alekenenizde. Yok kıydım, üyü varayın. Gelir duruş ne tip bolsa, sizden varın. Bolya sağ olun. Kaka, mıyıkmanı uğratman neymiş lap yordun? Begli. Azar verme. Bibi, bağışla. Men gelin bilen ozayda çay içeyim kan dedim, sen kayıt veriptin. Yankı edecek olamda sen açarlan yadımdan çıkarıp izdah ediptirin. Geç yağmur açarlan koyunca yerinde duranlar. Bira geldi. Min hädir. Bahar. Geli görgeydim. Ece öýde mihman barmy? Men saňa şo ýedit öýüme-de gelmesin nimedim Ece? Şo ataşwa ýerine men ýok Ece. Men saňa näçe gede gaýtdym Ece? Bolya ta oturmanma. Yağmur dinire yaňja geldiň sen. Oğlum begil garaşandır bana. Bir kese çay içmenim gaýtmak bolmy? Neme, ol begilin yollaşlaryň biri bizi mihmançylyga çağırdy. Biz şoňa hökman barmaly bibi. Bolya ta otur. Sağ ol. Bağışla Ece. Bahar. Seňe jeňentek başyn çararlygy bardyr. Mehman else gözüm üstüne. Min ykbalym bilen seň işiň bolmasyn. Wah Ecejan, men näme öýümde mihman gelerine garşymy? Ol ataşmy, ýataşmy, biziň ýegenimizmi kädidim? Onsoňam ol görenin ýanyna men bibi daýdama seretjek, öýünne bolup hyzmat etjek diýen bolýamyşyn. Olar ýallar ilki eýdip beýdip ynama girerler. Soňam öýümde hasaba dururlar. Soňam öýümde eýe çykarlar. Ece, Ecejan.
Wah ejejan, menem öýümde mihman geleni gowy görýän ahyry. Men ol yer çekenmeke diýip aýdanym boldy. Wah ejejan, ol oňa da demekeni. Men häzir. Wah eje. Sen meni bagyşlap geri. Men şu jagaz diliň aşagyna goý. Men häzir tiz kömek çagyraýyn. Şeyle geçen yıl çempionatda 3. orny, 1. medaly eýe bolan paýtagtyň Adil Aşgabat komandalary duşýar. Oňa seret. Pökkü Aýagynyň aşagyna pökkün alyrlar. Hey. Meydanyň daşyna çykardy. Yeri. Depdi. Pökküni Yer bolsana. Bolsana ho. Ay. Çocuklar şart komandanın oyuncular için yani olur pökküni haylagal bir yerine geçirdiler. O şeylikte define talip komandanın oyuncular pökküni alıp öňokturlar. Berdi Şamradı pökküni çektirä geçirýär. Ol ýerde Rahmanbek Şonkaýew salymyny bermän pökküni geri ola tarap depýär. Hawa. Kakama ma ayağı senyal holup gitti boli. Yine şodaydan kalktı diyen. Bel Hudaý. Olama men ýaly ıňdyrmadyr öýe. Sen näme ıňdyrmamy? Institutda kaga maňa iki jagy söz aýdyp bilmän näçe ýyldyma düşdüm. Münmesiz awtobusyna münüp düşübem ýydymdan galman. Garama ýörep meni öýe uğradýadyň. Zoram eniş bolmadyk bolsa 29-njy awtobusyň häzirçe ýolukçy bolardyň. Jahanjan onuňa dogry. Begli. O jagada togmada kakynge közüne de darlyk eder. Dur. Sen bir zady ýatdan çykarma. Kakam men dogulun önümden bäri ýaka. Ýalňyzyň ýükün çeki bilendir. Indi meselen olaň özlerine goýup birinki bolýa kaka bolmaly. Kakamdyr. Al oglan kakam köýnügini. Alo? Alo? Kaka? Yine bir ayal maşgala sen soraya. Alo? Ha? Ha, Kırmızı Dayda. Salamu aleyküm. Ay şükür. Gowy. O bagara sağlık mıdır? Ay hova. Düşewmi yumşattılar da. Ay goý beren hoklarda. Ha? Zay? O näme zay? Ay yok, mene zay tatsak diýemok. Yok, diýdi Ayday şoňa. Be. Ha? Şeylemi. Şo gaýdaly mer şo çatyrty ýatyrmy? Wah janawar. Itwe patrol. Neme Ahmet Çan'ın ahar pakar hep uğrut durur o janawary men barýançam. Bolya sağ ol. Hoş. Kaka näme bollay? Men owa etmeden boljakkan. Men gaýdaly meri Karagöz şol ýoluň çatyryna ýatyrmyş. Ağaç tutup. Ay it bit bolsa ýaxşylay kaka. Ýüzüň itgäk gidipdir. Men başka bir habarym käýdi korkdum. Yok, o işler oğlum. O janawar men şu ata seni ýeketir etmedi. Maňa ýollaş boldy. Men orada o janawary taşladym da gaýdy berdim. Kaka, seni gözläp owadan bir adam gelipdir. Owadan? Ola tawda. Menem oňa telefonyna gürleşip oturan soň bir käse çay hödüretdim. Çağıraýynmy? Ay, gelin öwlet diýipdiler, bar çağır.
Oğudun elip muğuyunu ne edip taptılar kanay? Şehre çıktak ağlarıp iyidimi tapbilen bak bu de. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Salamu aleyküm. Yağmur ağa. Kaka, bu yiğidin adı Atakan. Tanışın, uğurlaşın. Senin işin benim bolu ver. Yağmur ağa, geçin oturun. Yekesi ben oldum. Yağmur ağa, men bir işilse geldim. Men öyle cevapçın oğlu. Kurban arabasıyım, artığı. İnne tanıdın mı? Şeylikte bir oğuda sırağım o ne? Ya şöyle. Yağmur ağa, men dedeki iyi olaydım diyen. Ne mi? Yok, ne mi diyecek oğlum? Men sizin o vaxtda aman bir ara tanıyadığınızla. Son kıyına diye aytırdım. Yoga deymen de ya şöyle. Bidem qarradık. Kıyımız oğudan taşa gitmede kim oramız yok deyiptiler. Oradan soruşturdum, iyileştirdim onu. Yağmur ağa, sizin cahit atmak niyetiniz var dediler. Kim aydı ya onu? Ahmet, sizin yegensiniz. Tigirlice. Al ineyim. Çağın epineydim. Şonu söyleyin. Bak ben aşıbatın ova yürüyütü öyle yapardım. Senin beri kayıpsın da. Zahit atılan ok gitti. Men olacak değil o. Şeye gerekten değil mi yok öyle. Handurun tek. Geç otur. Adım Atakan idin mi? Ova. Ödüňem öýlenen ha? İnnem sana jay gerek ödem bizim ovamızdan. Şeyla. Şehirde kireynen kanka görmekten Halit yiriptir ya şöyle. Demek öýlenen de. Hava öýlenmekçi. Jaýy ýeteli pulum var. Dur sana. Kim senden şu at pul soruyor? Sen nemet. Öýlenýän bilen Zahit Aliýana Allah da kömek edermiş. Bar, bizden hem sana kömek boldun. Sen öýlenine başgalan amalla howla geldi arkaýna aşa ber. Men bir gara başym, onsuz aýnam edeýin. Sağ olun Yağmur ağa. Sağ olun. Öyle. Sağ olun. Dur, nire var ya? Bir yudaydam bir begendireyin. Kim diydin? Bir yudaydam. Bir daydam. Dur. Onu sen kim bolýan? Men Atakan. Ataşam diýerler. Ataş diýdene. Men taňa şo ýedit öýüme de gelmesin nemedim eje. Şo ataş var ýerine men ýok eje. Sen onu birin yegen bolýan da. Näme bolla ya şuly? Näme boldy? Näme bolýan? Näme boljakdy? Kaka.
Kaka näme bollay? İştat! Sen muşlatlar kurnap beren. Sen maňa jaýtatlar jokot beren. Kakam gelsin sen dugulunda. Kaka. Yağmur dur. Begliğin günahı yok berdi. Ähli günah menne. Men sizi sonra bir dep tapan men. Zayıf olmayayım orada. Bunu noktaya Amerika'nda da yaşıyor. Kaka, bağışla ölen. Sen oňormadyň. Nämen oňormamışym? Her bir gep bereniň jaý meselesini mi? Adama ödrüňiz görmän, bilmän, iyiliň gepi bilen baha bermän diýip ýörenime öýdüňmi kaka? Kaka sen gaturma. Burada sorajak. Men öňrekden bäri Aýdy ber. Kaka. Sen bir aýtman ýören bir derdiňe bar. Menim nähil sorajak bilmän ýör. Näme pikiriň derdiňem bolsa, oglum gelinim näme diýerdi we injetme. Biz mudama sen tarapyňdadyr. Sen näme diýseň şo bolar. Sana gowy bolsa kaka bize de gowy. Men şun Lokman biwe ýöremasmaly. Ýöňüne edip. Ay onu gördüm ýene dilim tutulur men. Salam elek. Gele görüň. Gurrunmy soňa? Geçip barýadym-da o wagt barýan. Ejem keselhanada. Uy, be. Näme boldy? Ýürek. Wagey, nerede? Täze gurulan keselhanada. Ýagdaýlary gowy, gorkar ýaldat ýok. Öten akşam baryp gaýtdyk. Häziram gitjek boli, oglum goýup gidip bilemok. Siz bararsyňyz da. Elbetde. Bir mont öýe girin. Geçin. Bolýa. Men ştaýda garaşaýar. Naharym taýyn. Şunu gyzgynjak bilen ýese gowy bolardy. Yağmur. Oy. Iyi salam. Sağa man otuýarmy? Bu atlaň näme di Yağmur? Toypaýaladammy? Men näle? Bahar tallap atlary. Gel git.
Nebiye üzüm. Gıyının bakar yıldızık nar sallı kızgını bilen iyisin neydi? Neme? Bibi. Men nämeden başlasam bilemem. Sen iyem başladın ha. Bibi. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam sağlık mı? Amat kurban. Salamu aleyküm bibi dayda. Kurğun mu atas? Näli dayda? Qowy. Zat halı qowu mu? Qowy yaxşı. Sağlık Xudaya şükür. Ağam bağışla. Gurunu da piyasa vereydi mi diyen? Ay yokla. Yağmur, nira varyan sen? Men gelir durar. Sağman otur. Sağ ol. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Atahan, biten may? Hav ağam. Nire var ya. Senin oğlan da var ya. Daim dağını. Aman mirapları yürüp yağda etmeye var ya. Say mesele çözülmekte. Alniyim. Ova vardı. Kırmızıyda ayak deyler düşünür. Şu zay sen ki. Arkayın toyşayın tutuyor. Yaxşı yigit. Bir maşin takla. Näme bir adyňy galy mı? Hawa galy. Şäher mädaşda galy. Ay diýen ýok. Bir adet başar. Ole, tamam.
Mere siz biraz ayak çekin. Vay. Uy. Bahar canım. O vakti deyipti. Sen yadıma düştün Kudret şovada Cümle cahan başka dünya ömrünya Yaşanan yaşaydı Yıllarım anım Buludu değil anasmana sorur ya Durmuşum tüce yer Şirin şekerdi Anasmanı